Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Beşiňiz ýaly geçenki temamyzda men size şeýlerek sora beripdim. Şu görünýän dört burçluklara haýsy sanlar goýamyzda meseleň jogaby çykar. Gynansak da hiç ýeriňiz dogry jogap berip bilmediňiz. Aslynda dogry jogap şolar ýaly. Biziň bu gezekki temamyz kimdir biri bilen nädip gürleşmeli? Awtory Mark Rhodes. Birinji etap. Kimdir biri bilen gürleşmeňe päskel berýän adaty gorkular we päskelçilikler. Birinji bölüm. Gorky. Belkem sizde şunun ýaly wagt bolandyr. Haçanda siz haýsy temadan gürleşýäňizi bilmän ýa-da amatly pursat däl diýip biriniň ýanyna baryp bilmeýäňiz. Ýöne bu hemme bahanaly gorkyň alamaty. Siz şular ýa soralardan çekinýäňiz. Meselem, men barada näme pikir ederler? Ýa-da bir hil samsyk görünýär. Ýa bolmasa has gorkulusy menden ýüze urarlar. Ine şeýler aklynjyr bar. Men hiç zat edip bilmeýän diýip pikir eden wagtyňyz sizde gorku duýgulary emele gelip başlaýar. Haýsy size belli bir hereket etmekden saklaýar. Netijede siziň belli bir gogluk etmeňizden saklaýar. Egerde siz kelläňiz bilen pikir etseňiz, onda size güç kuwat gelip siz herekete başlarsyňyz we netijede isleýän arzuňyza ýetip bilersiňiz. Ondan soňra hem özüňizi ynamly alyp bararsyňyz. Soň üçin hem özüňizi gorku pikirlerinden we gorku duýgularynyň halas etmek üçin birinji bilen bolguzy pikirleri we duýgulary kelläňizden zyňyp çykaryň. Köp adamlar bir adam bilen gepleşmeli bolsa, gorkuýy duýup başlaýarlar. Käbirleri bolsa, gorksa adam özüni gorka boyun bolmaly däl diýip inanýarlar. Beýlekler bolsa, bir azajyk gorkup, bar zatlar taşlap gidýärler. Şeýlelik bilen batyrlyk bu gorkuluň ýoklugynda däl, gorkuýny ýeňip geçmekde. Egerde siziň gorkuýňyzyň derejesi has belent bolsa we sizi gysyp döwýän bolsa, onu gorkuýuňyzy döwüp bilmejek ýagdaýa pese düşürmeli. Häzir biz muny näme etmeligini anyklarys. Birinciden size gaýtalamak kömek eder. Şol bir hereketi gaýtalamak bilen siziň gorkuýuňyz pese düşüp başlar. Şonuň üçin hem birinji gedekde gorkuýuňyzy hökman basmaly. Ikinciden näme boljak hakynda pikirlenmek hökman däl. Soňu bilen bar zat bolar diýip alad edip bilseňiz, hemme soňunda gowy bolar diýip kelläňizi salyň. Meselem diýeliň, egerde siz bir näçe adamlar bilen duşanyp altyňyz, siz özüňizi gowy hally duýanyp bolsaň, onda şol ýagdaýyň başga adam bilen duşanyp wagtyňyza geçirmän başaryň. Pikiriňizi ütgetmek bilen siz öz döwrüňizde ütgeýäňiz. A gorku bolsa şonda ýerleşýär. Üçüncü, hakikat bilen ýaşa. Köp adamdan kellesinde diňe geljek we geçmiş hakynda oýlanýar. Diňe az gowrumyny häzirki wagtda sarp etýär. Gaýgylarymyzyň esasy geljek hakynda. Pikirimiz entek bolup geçmedik wakalar. Belkim düýgünden bolmaz. Häzirki wagtda bolmak üçin meditasiýa kömek eder. Innik usul ulanyp görüň. Haçan size ters pikirler emele gelen wagty, şoňa üns berip özüňizden men näme üçin bu hakda pikir edýärin diýip soraň. Ýa-da men özüm şeýle pikirlere gelmek üçin näme duýýaryn. Şeýle usul bilen siz özüňizi şeýle pikirler eltýän ýola böwet doýup bilersiňiz. Häzirki wagtda ünsüňi bermek üçin gorku duýgusyny edil içki duýgy ýaly ünseriň. Oň garşysyna gidin, onu edil ýeňil gijilik ýaly kabul edin. Şonda size gorku duýgusy gelip bilmeýär. Ýöne köý duýgy ýaly bolup geler. Şeýle pikirlenseňiz, onda gorku duýgusy wagtyň geçmegi bilen gider. Şeýlelikde biz duýguny käbir sözleriň kömegi bilen duýýarys. Egerde siz ýumşak äheň bilen özüňize rahatlan diýip bir näçe gezek gaýtalasaňyz, onda siziň bezleriňiz oňa tabyn bolar. Haçanda siz rahat bolan wagtyňyz size gorku hem gelip bilmeýär. Egerde biz gorkuzyan wakalar hakda köp pikir etsek, onda gorkuy şoň bilen ýemitlenmäge başlar. We waka hasym pajygal ýagdaýa öwrülmegi mümkin. Şeýlelikde size gerek bolan söhbede, öňde durýan böwede siz we siziň pikirleriňiziň görnüşleri günäkär. Gözüňize getirip görüň. Siz biri bilen gürleşmek isleýäňiz. Ol bolsa sizden gözüni aýyrýar.
Siz näme diýip pikir edip bilýäňiz? Käbirleri bu adam meniň bilen gurlaşasy gelenok diýip pikir edýär. Şonuň bilen hem siziň oňa gyzykly däldigini aýtmak isleýär. Şeýle pikir etmek bilen siz başganyň ýanyna barmarsyňyz. Käbirler bolsa bu adam çekinýär ýa-da ýa-da diýip pikir etmek mümkin. Egerde siz muňa ünsüňizi berseňiz, siziň düşünjeňiz ýitger. Şonuň bilen biziň pikirlerimiziň üstü bilen biz gorkuny ýeňip bilýäris we isleýän adamymyz bilen gepleşip bileris. İkinji bölüm. Menden ýüze urmeklerini islämem. Hemme adamlar ýüze urmeklerinden gorkýarlar. Haçanda biri bilen gurlaşmak isleýän wagtymyz ýüze urmek gorkusy edil pikirler ýaly bolup gelýär. Ýöne ol gorku suwd edilmedik. Käbir halatlarda waka siziň garşyňyzdan başgaça bolup gider. A ters garaş bolsa bu gumanlyk. Peýdasy adama ýakynlaşmak bilen onuň näil duýguny başdan geçirýändigini siz bilmeýärsiz. We siziň hereketiňizden oň näil jogap berjegini bilip bolar. Meselem, adamyň ömrüne bir erwet waka bolup geçendir. We ol häzir erwet ýagdaýda oturan bolmakmy? Egerde ol sizden ýüze ursa, onda ol sizden ýüze urmaýar-da, bir wagt gelen adamdan ýüze urýar. Ýene-de siz hereketde söhbetdeşlik geçirip bilýärsiňiz. Adamyň gapdandan geçmek bilen siz oňa gowy ýa-da erwet sözler aýdyp geçip bilýärsiňiz. Ýöne ol size jogap bermese, bu hiç zat alamat bermeýär. Şeýlelikde näme tanşy adamlar bilen gurlaşmak hiç ýyl gorkul däldigini bilersiňiz. Egerde siz biri bilen gurlaşmak isleseňiz, ähli ters pikirler taşlaň. Soňra oýlap göreliň. Hemme zat başa barar. Ýa-da dostlaryňa ýatlatmak üçin gowy waka bolup geçer. Eger ählisi siziň oýlaryňyz ýaly bolmasa-da, ony gülkül waka öwrüň. Şoň bilen hiç ýyl gorkuň ýokdugyny düşünersiňiz. Egerde siz terk etse, bu wakany öz dostlaryňyza aýdyp beriň. Şeýlelikde olar munçyny almazlar. Ýöne adamlar belli bir bahanaň ýoklugy sebäpli başga adamlar bilen gurlaşmaýarlar. Ýöne ol geregimde. Sebäbi diýende siziň etmäne işiňiz ýok. Siz köp zady biljek bolýaňyz. Ýa-da siziň birine gowy sözler aýtmak isleýärsiňiz. Bolan söhbetdeşligi çyn kabul etmäň. Oýun görnüşine salyň. Şonda siziň söhbetdeşligiňiz uzak oýdar. Üçüncü bölüm. Dostumyň men hakda näme pikir etjeginden gorkýan. Käbir adamlar biriniň sözü bilen ýörýärler. Şeýle adamlar özüne bolan düşünjesi festivalynda. Olar köpçülükden gizlenýärler. Köpçülüge çykanda oňa baha berýänini bilýär. Şonuň üçin hem olar başga biri bilen tanışmakdan gorkýarlar. Sebäbi diýende birinciden olar biri bilen gepleşen wagty başgalaryň özüne seredilýändiginden gorkýarlar. Ýöne daş töwerekdäki adamlar siziň näme tanışdygyňyzy bilmeýärler. İkinciden hiç kime gyzykly däl. Her kim öz aladasy bilen ýene-de adamda hereket gorkusy emele gelip biler. Meselem siz bir aparaty görüp ýanyna baryp bilmeýärsiňiz. Sebäbi siz ony bir gede kim ulanyp görmediňiz. We egerde siz bir ýalňyşlyk etseňiz, onu hemme siziň üstüňizden güler diýip pikir edýär. Ýöne hiç kimiň hem birinji gedekde başa barmaýanlygyny siz bilmeli. Şonuň üçin hem daş töwerekdäkiläriň siz hakynda pikirlerine üns bermäň. Haçandan bäri etmedik işleriňizi ýerine ýetiriň. Egerde siz adamlar gurrun etseler, onu ilki bilen özüňizden soraň. Ol kim we durmuşda näme gadanny diýip. Netijede siziň üstüňizden gülmäge ýa-da siz söhbet etmäge ol adamlaryň hiç ýyl hak ýoklugyna göz ýetirersiňiz. Siz öz durmuşuňyzyň eýesi. Egerde siz bilen bir lalaşmasa, onu bu siziň ýalňyşlygyňyzy suwd etmeýär. Gep gorkusyny ýeňip geçmek üçin iň yaramadyny ünseriň. Meselem, zala çykyş etmek bilen siz ýykylýaňyz. Bu hemme üstüňizden gülýärler diýip gözüňe getiriň. Bu pikir ediňizden soňra ýeriňizden turup siz "Ay goý soňlan, men bilýärne bu size ýaranlygyny" diýersiňiz. Şonuň bilen siziň hereketiňiziň gorkusy sizi gyklandyrmaýar diýip bilersiň. 4 baskançakly kommunikativ gatnaşyk. Birinji baskançak. Islenilýän netijeler we söhbetdeşlige gatnaşmak. İlki bilen netijeni belläň. Belkem siz tanışmak isleýänsiňiz, ýa-da gerekli maglumatlar almak isleýärsiňiz, duýgular paýlaşmak, şertnama baglaşmak isleýärsiňiz. Soň bilen haýsy jogap barjagyňyzy bilseňiz, siz öz sözüňizi, ähliňizi saýlap bilersiňiz. Meselem, siz gerekli maglumatlar saýlap aldyňyz. Indi siz söhbetdeşiň sorawyna jogap bermeli. Bu adam näme ýeri? Näme üçin ol meniň bilen gurlaşmak istedi? We bu näçe wagt alyp biler? Meselem siz kitaplary ýer we ýer goýmaly.
Ýöne size maslahat berek. Ýanyňyza bar adamyň ýanyna baryp ondan soraň. Bagyşlaň. Meniň size kiçik soragym bar. Meniň pikirimçe siz bu janrdan başyňyz çykýar. Siz maňa oňat kitaplar saýlamaga maslahat berip bilmersiňizmi? Şeýdip siz hemme soraga jogap berersiňiz. Näme? Näme üçin we näçe? Şunuň üçinem biriniň ýanyna barmazdan ozal, onuň näçe soraga jogap berip biljeğini biliň we öňünden şolara jogap tapyň. Haçan siz köpçülükde bolan wagtyňyz, nowatda ýa-da duralgda duran wagtyňyzy boş geçirmän biri bilen gurrundyşlyk açarýaly boluň. Biri bilen gurleşiň we netijesi näil boljagyny oýlanyň. Şeýle-de haçan siz liftde duran wagtyňyz ýanyňyzda adam barlygy sebäpli özüňizi bir hil duýaňyz. Hemmesi özüne üns berilmeginden gorkýarlar we ekrana seredip durýarlar. Egerde biri gurlap başlasa, onu bu gurrundyşlygy gyzarýar. Ýa-da siz kinoda, teatrda ýa-da sport ýarşynda wagtyňyz siziň adamlar bilen gurleşme mümkinçiligiňiz dörer. Siz ýöne gurrundyşlyga başlaýmaly. Meselem, sana geçen ýezekde kino ýaradymy? Ýa-da Zöhre Tahir barada siz näme pikir edýäňiz? Ýa-da ýarş barada näme pikir edýäňiz? Başarsaňyz, howa ýa-da ýok diýip berilen jogabyň soraglaryndan gaça durun. Adamlar bilen gepleşmek bilen biz belli bir netijeni goýarys we gepleşen adama laýyklykda biziň netijemizi ýetýär. Meselem bir adam bilen siziň dost gatnaşygyňyz bolup biler. A beýlik bilen bolsa iş gatnaşygy. Ýöne muny biz ýöne özümizçe gözüňe getirýäris. Şonuň üçinem siz özüňiz haýsy adam näil ýagdaýda gözüňe getirmeligini çözýärsiňiz. İkinci basgançak. Bileti geljiligi oýarmak we gyzyklanmak. Adam bilen gepleşeňizde onuň içi gysmalyk üçin başardyňyzdan gülkülü we gyzykly wakalar köprek aýdyň. We egerde siz belkem diýen söz bilen onu gyzyklanma döredin. Üçüncü basgançak. Ara gatnaşygy gurnamak we düşünmek. Her bir adam informasiýany özüçe işledýär. Nol usuluna informasiýa bölüp çykarylşy üç görnüşde vizual, ýani görüş, eşidiş we kinestetik bolup bilýär. Näil görnüş pikir edýänligini bilmek üçin adamyň aýdýan sözlerinden bilip bolýar. Egerde adam görüş usulyny ulanýan bolsa, onda ol men görýärin, meniň pikirimçe we gözüňe getir diýen sözler köp ulanýar. Eşitiş usulyny ulanýanlar oňa destilýär ýa-da diňle diýen sözler ulanýar. Kinestetik usulyny mende erwet duýgu bar, men duýýaryn diýen sözler ulanýar. Şunuň bilen eger adam men şu kinony görerdim diýse, onu siz vizual usul bilen gurrundyşlygy dowam etdirme. Siziň jogaňyz hem erwet görnenok. Menem onu görmek isleýär ýaly bolmaly. Ýöne men bu kino köp ýetgeç duýgular berer diýip duýýaryn diýmeli däller. Birincide siz düşünjäňizi baglap bilersiňiz. İkincide ýok. Dördüncü basgançak. Herekete tarap iterigi. Egerde siz şertnama baglanşmak isleseňiz, onu siz ol adam bilen iýem şertnama baglaşylan ýaly görle. Egerde siz biziň müşterimiz bolsaňyz diýmän, siz biziň müşterimiz bolmagyňyz bilen bu çärelere gatnaşyp bilersiňiz diýmeli. Munuň bilen siz adamy şertnama baglanşmaga itergi berýän. Ýene-de siz müştere iki görnüşli duzaw gurnap bilersiňiz. Siz näme almak isleýärsiňiz diýmän, alyjy bir zat aljaklygyny bilip size haýsysyny taýýarlamaly diýmeli bolýar. Üçüncü bölüm. Nädip gurrundyşligi has hem täsirli edip bolar. Birinciden siz äheňiňizi seredin. Her görnüşde aýdylan sözler her hil ýagdaýda kabul edip bilinär. Meselem, gyssagly zat hakynda bir zat aýdylanna şol ýagdaýda gurlan. Şatlykly gurrun aýdylanna şatlykly ýagdaýda gurlan. Şeýdip öz sözleriňiz bilen adamy hasam gyzykdyrýaňyz. İkinciden söhbetdeşiň gurleş tezliginden söreň. Eger dol çalt durlayan bolsa, şonuň ýaly ýagdaýda gurlan. Eger size kynçylyk düşmeýän bolsa. Adamlar her hil görnüşde maglumatlary kabul edýärler. Käwa çalt durlayan wagty adamlar düşünip ýetişmeýärler. Ýa-da tersine sözlerini guturmakaňyz adamyň içi gysyp biler. Ine şunluk bilen videomyzyň soňuna geldik. Dostlar, bu ezekki meselemiz şeýle.
Öňümizde görünýän kurçöplerden düzülen sanlardan iki çöpün üýtgedimizde meseleň jogaby çykar. Egerde tesvirlerde kim dogry jogap ýazsa, innik temalarymyzda agzap geçer. Egerde dostlar temamyz göwnüňizden turan bolsa, onda kanala ýazylyň, like basyň, jaňjaga açyň, tesvir galyryň. Ýene görüşýänçe sag bolun.